Hemmeňize salam. Köp sanly agdalarymyzyň haýyşly esasyny bugün kanalymyzda türkmeniň görnükli hanlary we serdarlary hakyndaky video gepleşiklerimizi size hödürlemegi meýilleşdirýär. İlkinji tanymyz bolsa agdalarymyzyň aglagysyň isleglerini nazara alyp, Harizm we Hiwanyň soňky hany adyllygy bilen yerli halkyň sevgisini gazanan, watany goramak üçin Gyzyl goşuna garşy mertlerçe göreşen Junaýd Han, ýagny halkyň arasynda Han Junaýd ady bilen giňden tanalýan Gurban Mämet Serdar hakynda gürrüň bermek bilen başlamagy makul bildik. 1918-nji ýyldan 1920-nji ýyla çenli Harizm döwletiniň hakyky soňky hökümdary Harizmni we Türkmenistanyny basmaçylyk hereketiniň, ýagny Sowet hökümetine garşy hereketiniň görnükli ýolbaşçylarynyň biridir. Aslynda onuň ýolbaşçylyk edýän toparyny basmaçylar diýip adlandyrmak biziň pikirimizçe ýalňyş bolar. Sebäbi Junaýd Han beýlek basmaçy toparlaryndan tapawutlykda yerli halka azar bermeýär. Onuň göreşi esasan Paçha Russiýanyň şol wagt Türkistan diýilip adlandyrylan häzirki Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň hemde Täjikistanyň çäklerini basyp alan ödüne boyun egdirmäge gelen goşunna garşy bolupdyr. Junaýd Hanyň hakyky ady Gurban Mämet bolup, ol milleti boýunça türkmeniň ýomutlarynyň ortak çurugynyň Junaýd tiresinden bolupdyr we 1862-nji ýylda häzirki Daşowut welaýetiniň Göýrogul etrawynyň Bedirken dogatyna dogulýar. Onuň kakasy Hajybay ýomutlaryň Junaýd tiresiniň hormatlanýan adamlaryndan bolupdyr. Gurban Mämediň özü sowatsyz bolanlygyny seretmezden ilatyň arasyny uly awrydan peýdalanypdyr. Bu bolsa öz gezegini oňa ýaşlykdan kazy we mirap ýaly wezipelerdi işlemäge mümkinçilik berýär. Junaýd Han 1912-nji ýylyň başynda Garagum çölüne kerwenleri talaýan garykçylar toparyna ýolbaşçylyk edýär we şol döwür serdar adyny alýar. 1912-1913-nji ýyllarda döwrüň Hiwa hany Isfendiyar Han boyun egmedek türkmen taýpalaryny jedalandyrmak maksady bilen tagta we goloýunnaky ogalary öz goşunlaryny ýollaýar we yerli ilaty gyrgyna berýär. Muny eşidip gazaplanan Junaýd Han destine Garagumdan gelýär we ar almak maksady bilen Daşowutyň hemde ýylanlygyny goloýunnaky özbek ogalaryny çodup alamançylyk edýär. Şeýlelik bilen onuň ap owazasy hem has belende galýar, sebäbi türkmen halky indi onu ödüniň howanlary hasaplaýar. 1917-nji ýylyň sentýabr aýynda Hiwanyň şol wagtky reformalary we özgörüşlikleri goldaýan yerli häkimiýeti agdarylan soň Junaýd Han destine Hiwa gelýär. Ol ilki bilen agdarly türkmen taýpalaryny birleşdiripdir we Russiýanyň wagtlaýan hökümet tarapyndan Hiwa goýberilen polkovnik Ivan Zaytsewiň ynamyna girip Hiwa hanlygynyň iň möhüm adamlarynyň birine öwrülipdir. 1918-nji ýylyň ýanwar aýynda bolsa Hiwanyň hökümdary Isfendiyar Han Junaýd Han ödüniň ýaraly güýçleriniň serkerdesi diýip belleýär we oňa serdar kerim derejesini berýär. Haçan Ivan Zaytsewiň goşuny Taşkendy bolşewiklerden ýygyna gaýdyp almak üçin Hiwadan aýrylanyna bolsa, Junaýd Hanyň 1660-dan ibaret goşuny Hiwa hanlygynyň esasy harby güýjüne öwrilýär. Junaýd Han 1918-nji ýylyň sentýabr aýynyň ortalaryna öz esasy düşmanlary bolan Goç Mämet Han, Gulammaly hemde Şamrat bagşýaly serdarlary Hiwa hanlygyndan gyzyp çykarýar we Hiwanyň ýeketek hökümdary bolup galýar. Hakykatdan hem Hiwa Han derejesini almak üçin indi Junaýd Hanyň öňüne diňe köni düşman bolup Isfendiyar Han galypdy. 1918-nji ýylyň martyna gozgolan gurnalýar we Isfendiyar Han Junaýd Hanyň ogly Eşşi Han tarapyndan Nurullabay köşkünde öldürilýär we onuň ýerine dogany Seyit Abdulla töre tagta çykarylýar. Emma hakykat ýüzüne Hiwanyň hökümdarlygyny Junaýd Han öz eline alýar. Hiwa hanlygy eline alan Junaýd Han destine Türkistan Sowet Respublikasyna garşy töweşe taýýarlygyny uğraýar. Ýeri gelen aýtsak, oňa bu görüşine Orta Aziýany eýelemegi meýilleşdirýän ingilisler ýarag we pul görnüşine ýakynan ýardam beripdirler. 1918-nji ýylyň 20-nji sentýabryna Junaýd Han Täzürgün şäherini basyp alýar we şäher talap 50 sany rus işçi maşgalasyny tutsak edýär.
Muny eşiden bolşeviklerin Petr Aleksandrovsk häzirki Dörtgül şäheriniň ýerine ýetiriji komissiyasy Cüneyt Hanyň destine tutsak edilenleriň boşadylmagyny we talanyň emlaklarynyn ýerine berilmegini talap edýär. Entek uly çaknyşyga dol taýýar bolmadyk Cüneyt Han 30 sentýabrda tutsak edilenleri boşatsa da talanyň emlaklaryny ýerine gaýtarmaýar. Şol ýylyň 24 noýabryna Cüneyt Han özüniň gol astyny 4000 atly we 6000 piýada urşujyny jemleýär we Dörtgüli gabaga alýar. Gaba 11 gün dowam edipdir. Emma çärjöden Amderiýa arkaly ýüzüp gelen 180 demir ýol işgärininden we 90 internasionalist eskerden warat kömek alan gorawçylar Hanyň 7 hüjümini ýerine terpikdirmegi başarýar we 3 dekabrda garşy hüjüme geçýärler. Hanyň goşuny bu çaknyşykda 1700-den orak adamyny ýitirip, Şabbasy häzirki Beruni tarapy ýyda çekilýär. Şol bir wagtyň özünde Rus ak goşuny Padşah goşunynyň ştabs kapitany Konoplowyň Kazak atryatlarynyň kömegi bilen Çinbay we Nöküt şäherlerini ele geçirmegi başarýarlar. Beýlek tarapdan olsa Gyzyl goşun hem Orta Aziýa aralaşýardy we ak goşun Kazak atryatlary bilen bilelikde olary garşy hem göreşeli bolupdy. Cüneyt Hanyň soňky şowsuz göreşini bahan edip, käbir türkmen beýleri Hanyň goşundan aýrylmaga başlaýar. Üstesine de köni duşman Goçmämet Han gyzyllarynyň goldawyny alýar we söwüşe başlaýar. Bu ýagdaýy gören Cüneyt Han wagtynça söwüşi bes etmek karary alýar. Tahta galasyny 2 gün dowam eden özara gepleşiklerden soňra 1919-njy ýylyň 4 aprelinde Cüneyt Han söwüşi bes etmek barada şertnama gol çekýär we bu şertnama maýaýyna Xiva hany Seýid Abdullah Han hem-de Türkistan Merkezi ýerine ýetiriji komissiyasy tarapyndan tasdiklenýär. Lalaşyk esasynda taraplar duşmançylygy bes edýärler we Türkistan hökümeti Xivanyň garaşsyzlygyny eglan edýär. Söwüşmezlik barada şertnama baglanşylygyna garamazdan Cüneyt Han Türkistanyň Sowet häkimiýetine garşy göreşmegi dowam etmegi ýüregine döwýär. 1919-njy ýylyň iýunynda ol Amderiýa okrugyna Sowet hökümetine garşy gozgalan turdan Ural kazaklaryna we Garagalpaklary harby kömek berýär. Cüneyt Hanyň kömegi bilen Zayir kazaklarynyň atamany Filçev Amderiýa okrugynyň Demirgazyk bölegini ýagny Çinbay, Nöküt, Zayir şäherlerini şeýle hem Muýnok adatyny ele geçirýär. Onuň häkimiýeti bolsa destine Xiva tarapyndan ikrar edilýär. Cüneyt Han 1919-njy ýylyň sentýabr aýyna Kolçak hökümeti bilen ýakyn aratnaşyň ýola goýýar. Amderiýa okrugynyň dogrulygyny ele geçirmek ýüregine düwen Han Buhara emiri hem-de Filçev bilen bilelikde ýürüýüşe taýýarlanyp başlaýar. 1919-njy ýylyň oktýabr aýyna polkovnik Hudyakowyň ýolbaşçylygyndaky Kolçaklaryň harby missiýasy Xivaga gelip ýetýär. Cüneyt Hany golda vermek üçin gelen 130 kazakdan we 8 ofitserden ibaret bolan topar öz ýanlary bilen 1500 san tüpeň, bir top 500 snarad, 9 pulemyot hem-de 1 milliondan gorak ok getirýär. Şeýlelikde Cüneyt Han 1919-njy ýylyň noýabryna çenli Ataman Filçewiň we ýüzbaşy Maksym Hanyň goşunlaryna goşmaçy ýene-de 15.000 atlyny ýygnamagy başarýar. 1919-njy ýylyň noýabr aýyna başynda Filçewiň hem-de Maksym Hanyň goşunlary Xiwalardan goldawy bilen Nöküti basyp alýar. Cüneyt Han bolsa islendik wagtda derýanyň sag kenaryna geçip Dörtgüle hüjüm etmek üçin taýýar bolup duran 1000 atlysyny amy derýanyň çep kenaryna goýýar. Şol bir wagtyň özünde bir näçe türkmen tire taýpalarynyň serdarlary birleşip Cüneyt Hana garşy göreşe aýaga alýarlar. Xivada bolsa ýaş Xiwalar topar tarapyndan gurnalan gozgalan başlaýar. Emma bu gozgalan gysga wagtyň içinde basylyp ýatyrylýar. 25 dekabrda Gyzyllaryň Günorta Amderiýa atryady söwüş bilen derýadan geçip täze Ürgünç şäherini basyp alýar. 2 gün dowam eden bu söwüşden soň Cüneyt Hanyň goşuny agyr ýitgiler çekip şäheri ýygyna alyp bilmän ýyda çekilýär. Şol bir wagtyň özünde Gyzyllaryň Demirgazyk atryady bolsa Nökütiň etraplaryna hüjüm edip ugraýar. Gyzyllaryň könül önce basyp almagy bilen olaryň hataryna 500 türkmen atlysy hem goşulyp Goçmämet Han Sowet goşunyň hasy güýçlenmegine kömek etdi. Mundan başga da Goçmämet Han 8 türkmen taýpasyny
Hemde Ýagşyýely Serdar we Şamrat Bagşyny öz atlylary bilen Gyzyl goşunyň hatarına çekmegi başarýar. Gyra çekilip bolup geçen wakalary syn edip duran Gulamaly Serdar hem soňuna Gyzyllara goşulýar. 1920-nji ýylyň 14-nji ýanwaryny Gyzyl goşunynyň Demirgaz otryady Pors şäherini basyp alýar. 16-njy ýanwarda Ýylanly, 18-nji ýanwarda bolsa Daşawut Gyzyl goşuny eline geçirýär. Şol bir wagtyň özünde Gyzyllaryň günorta otryady Gazawadyň golaýynak Jüneýt hanyň uly goşunyny ýeňip 23-nji ýanwarda Bedirkent galasyna alýar.